Salam ey vatandaşlar, ey birleşler, salam gowy adalyňyz. Unutmajan sağlıklaryňyz. Aleyküm selam Akbar, hoş geldiniz. Yayınlar, sağ olun. Topraklara hoş geldiniz. Şuun meniň maşgalamy polisiýa çağırtyrjak edi. Ýoş-ýoş indi bile de nime dip başladylar. Yani buloň inni oýuny başlady vatandaşlar, inni nitip bolsa herekete dowam. Bularyň aýplaryny açmana başlar. Gynansaram Türkmenistan'a kanun adalatyň ýokdugyny menem size bir gede suwd edip görkezjek. Elbetde hemmämiz suwd edenler ýaşaýşymyz bilen, başymyza gelenler bilen bolýan. Menem size suwd edip görkezjek. Geljekde şular ýaly wakalaryň öňüni aljak bolsaňyz, birazjyk her kim daşyň aşagyny elini goýmaly pikir edýän. Gynansaram şular ýaly wakalar hemmämiziň başymyza gelip biler. Şonuň üçin tez aýtjakdym. Meniň maşgalamy jaň edipdirler polisiýa, şuňa da pasportyny alyp gelipdirler gelinime. Olam barjak gelipdir, dogry edipdiň, barma diýdim. Täýap diýseň öňe telefonyna çağırlyp diýdim, polisiýa çağırlanyp, ofiçialny resmi hat bilen çağırylýar. Ýaýynlar, sağ olun. Görüşýäs bakalım. Yani adalet, hukuk nemämiz dowam. Biziň maşgalamyzdan ilki özümiz görüşüp men hakymy hukumy gözläp görkezjek hemmäňde. Geljekde näme bolýany, näme bolany, hakymy hukumy gözläp görkezjek. Nesip bolsa dünýäde gowy adamlaram kän, gowy adamlaram bar. Gowy adamlar erbetlere görä köpräk dip umyd edýän. Şonuň üçinem tehdit eden oklar da neme diýerlerde gelsin diýipdirler da. Kelek jaň edip olam barjak gelipdir. Dogry edipdir, barma diýdim ýani. Näme üçin barmaly? Bular baras taýak altyndan oýun görkezjek bolýarlar da, düşünýärmi? Yani hiç kim bilmesin, hiç kim eşitmesin. Öz at familyasyna aýdyp bilen oklar. Özüm hökümet işgär bolup, öz at familyasyny aýdyp bilen oklar vatandaşlar. Näme üçin täýip diýen arhiwa girýär at familyasyny berse. Şäňiz? Şonuň üçin birazjyk vatandaşlar näme etme, çepekçilerem gelsin, gelli. Etip bolsa geljekde de bularyň her bir ädimini size getirip durar. Her bir ädimini, her bir hereketini, her bir aýdan sözüni getirip durar. Luboy 46 sen birazjyk sessiz alaýyn da sen birazjyk dinlemäni uran. Etip bolsa. Sen ýaly dönüp haram bolmasam bolýar. Täýip diýsen sen puluny tutulan haramlardan bil, watanyň, halkyň ewlady biz. Besta hanım hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Sağ olun. İnşallah inni urdu gaçdy yok. Şu gözümi gerip näme barmalam bolsa barmana taýin etip bolsa vatandaşlar. Şular bilen görüşmäge hemme tarapdan men taýin. Men taýinni musuwd edip görkezjek. Näme üçin taýinler, näme üçin görüşmäýin ki? Maşgalam üçin görüşýän. Çağalarym üçin görüşýän. Çağalarymyň geleceği üçin görüşýän vatandaşlar. Onu yok, onu engelledim. Nura etsin o hakda görsün. Yani halka görkezjek. Şular bilen nädip görüşmeliligini, nädip neme etmeliligini görkezjek. İşleri yansın şu ekranyň arkasyna dinläp, janýan oturan haramzadalar, pulu satylan haramzadalar, olaram bilýär hakykatiň nämedigini. Näme dogry, näme ýalňyşdygyny bilmeýän samsyk ýok. Onu bilmeýän bir diňe däli bardyr, o däliler hem dälhanada ýaşap ber. Yani akly ýerine adamlar hemmeti bilýär. Hakykat näme, dogry näme, menki dogrymy, aýtýandym dogrymy, ýalňyşmy? Algo operasyon diýilýär, şol etjek bolýarlar.
Men maşgalam üçin görüşýän aýdyşyňyz ýaly. Şoň üçin maşgalam polisiýa çağırtdylar. Bakalım her an her şey bolup biler. Nimede galyň. Çünkü her an nime ýaýnlap biler men canly ýaýndan. Meniň bir video goýjak boldum. Şolar şu wagt meniň video goýmagym engellendi. Ýöne canly ýaýn nimem tek aktif. Şonuň üçin eger bu kanalym nemesse belki bir kanalym var. Onuň bilýäňiz Gowuştan adyna oňa da bolup bilersiňiz. Onuň adyny men türkmençilik 2 diýip başlak, ütgetjek. Görel wakaly. Yani konstitusyon hukumumuz var, bilýäňiz da konstitusyon hukumumuzdan çeýnäp bular inni öldürçü toslama aýyplamalar bilen Düşenfini etdiler. Düşenfi türmäge basdylar watandaşlar. Onuň näme atasy bilýär, ne zady bilýär. Onuň kanun boýunça sen 48 saatdan aňarda saklap bilen ok. Olar näçe wagt saklap otyrlar. Düşünýäňizmi? Yani eline delil yok bolsa şonu basma hakkı yok. Ha delil mi? Vurdu, näme etdi, tenşiket etdi, plan etdi, pıspadan etdi. Maksat şonu ağzını dumdurmak, elinin internete barmadığını üçün etmek. Düşünýänmi? Düşenfi ana şey edip kurban etdiler. Onun altı düşenfi çigsin hem. Näme üçin o taýda bir maşgala görüşip otyrka mena özüme ıntap bilem ok, taşarrutda da oturmagy, elim oşurup oturmagy. Men her wagt tamaýdan görüşýän ideologiýam uğruna görüşýämde men istesem sowuk ýerde ýataýyn, meniň üçin ýylydyr şol, gaty ýerde ýataýyn ýumşakdyr şol. Eger men şu zatlar üçin görüşmän, öýde ýumşajuk nemede ýatagyň üstüne ýatjan bolsam, gaýtan maňa şol gaty gelýär. Düşünýäňizmi watandaşlar? Şoň üçin wara hak hukuk uğruna görüşmesek bolan, o dymyk gördük ha, garaşybam gördük. Gördük. Birazcık vatandaşlar tijenmeli, her kim elini yükün aşağına goýmaly. Adalet, hukuk ýokdugyny bilýäňiz, siziň hem elinizde Türkmenistandan başga pasport ýokdugyny bilýäňiz. Yani men hasam nemelerde Türkiýe vatandaşlary bilen öýlenip Türkiýanyň raýatlygyny alanlardan birazcık aktivist garaşýan on gaýtam olar has beter ýyllaşlarymyň hem garşysyna gidýänlerini eşitdim-de. Ya birazcık insap. Senin Türkiýanyň vatandaşy bolupsyň, sen nämeden gorkýan? Şu wagt görüşýänleriň köpüsiniň başga vatandaşlygam ýok, Türkmenistandan başga. Menem häzir pasport soragym bolsa, mejbur barmaly şo konsulstwa. Uzatýanym bolsa, uzatmaýanym bolsa, Türkmenistana da barmaly men. Pikir edýärler, men gorkarny edýärler. Ýok, vatandaşlar, men baranam gerek bolsa. Mesele onda däl. Wagty gelsen hökman baras. Oğulcan hoş geldiniz, salam. Gaynan sagam meniň öýümde internet ýok. Ertir netip bolsa bolýa, ertir canly ýaýn etjek. Men öz telefonumda 20 GB internetim bar, amma olun TikTok efir atjan olun doňýa diýerler, ýene diýerler. Şoň üçin men internet Wi-Fi'm çekilmän işe edilemok. Netip bolsa ertir meniň internetim bolýa, watandaşlar özümde bar 20 GB internetim bar, ýöne näme üçindir ýaýn açamda doňýa watandaşlar. Sağ olun Nurcan Hanım, iyiyiz, çok sağ olun, teşekkür ederiz. Biraz dertliyiz ama Türkmenistan'dan men maşgalama dinle basış edip başladılar. Dün meniň gelinimin propiska duran adresine barıpdyrlar, 2 tane polisiýa sorapdyrlar. Gelinimiň ady Jahan şu taýda ýaşaýam diýip. Olam o taýda ýaşanok diýip meniň soňky satyn alan jaýymyň adresini hamana bilen oklarmyşyn. Sağ ol. Geçti bolsun. Ýöne olaryň bir kanun hereketleri bilen ýyllaşdyrmady, basyş edip gorkulyp, yani 18 ýaşyndan ýokardaky adamynyň eden çykyşyndan ýene bir jogakkar bolup bilermi? Nirde we olar ýaldy? Dünýäniň hiç bir ýerinde de ýok. Dünýäde hemme kanunlar birrak gidýär watandaşlar. Men okuwan döwrümde şu taýynyň hemme zatlaryny okudum. Yani iş hukuky, ticaret hukuky, anayasa, konstitusiýasy, hukukun temel kavramlary, borçlar hukuku,
Uluslararası hukuk hemmesini okudum vatandaşlar. Kitaplan hemmesinde de kanun hemmeler üçün deňdirlik gidýär. Hemme dünýäde de şeýdik gidýär. Hatta Türkiýanyň kanunlaram misal üçin İtalyan hukugundan, İspaniýa hukugundan alınan hukuklar. Bizim Türkmenin kam şeýle Russiýadan, başga döwletlerden deňeşdirilip alınıp ýasalýar kanunlar. Öz-özünden ýazylan o vatandaşlar. Şoň üçin gelsin diýipdir. Menem aýtdym повестка çağır şaty urasynlar. Ondan soň bar çağır şatyňam üstünde kim ýazypdyr, ady, familiýasy, kim haýtadara, näme ýazlygy şonam maňa urat diýdim suratyny. Nisip bolsa onam görkezler. Bakalım görölüň näme bolýar, nämeler bolýar ýöne meniň maşgalamy şeý dip aňarda çağır eden bolup gorkujak bolup, dymdyrjak bolup başarmadylar. Biz eger şolara bir zat bolsa, men aýdaýyn efir 24 saat efir etermen. Gün efir 24 saat. Bu durman eder. Eger şolar ýaly bir çalaja, bir azar berenni, ýa ýene bir zat eşdenni eşdaýsan, efir 24 saat açarmatanşar. Naharmam şo taýdýar, hemme adam şu efirde gider. Türkmenistanam gelýär. Habarlar boýunça. Netip bolsa bular bilen men çynnakay görüşjek. Ölýäsmi, ölüp biler, can bir sanak, tagam ölýäs, tagam ölüme terk edildik. Tagam ölüp ýatyr watandaşlarymyz. Bizem şolardan göçgermedi ýok. Ölýän çalar bir hereket edelim, ondan soň dowam eder. Yani bizim gorkumyz ýok, o zatlardan olar gaty ýalňyşdylar şu tapar. Meniň kimtek dol kimdigimi tananoklar, netip bolsa tanarlar. Öňümüzdäki aý adinoşny piketlere başlajaklaryn, eger şolar Türkmenistanyň gelýän uçora, şu saparka geljek uçora şonu mindirmeseler, men adinoşny piketler etjek. Adinoşny nir açykjama maýtjak ki, siz diňe şunu ýaly gön efirde görüp bilersiňiz. Onuň diňe başlamda bilersiňiz. Eyvallah, sağ olun. Yani ucunlu ölüme mağolsa doğruları, hakikatleri aýtmaga dowam ederiz. Ýöne Türkmenistanyň aýbyny açyk gider nesip bolsa. Inni dünýä jemgyýetine görkezip gider. Bizdiň açyk gitmer, dünýä jemgyýetine, halkara jemgyýetlere, Europarlament, Europa, Russiýa, Türkiýa, hemme döwleti görsün, şu bu nämeler bolup göränni. Gelecekde şu zatlaryň üstüni açyp aýtdym ha, sen ýollar ýapmana dowam et. Maşgalalary birekden aýyrmaga dowam et. Menem senin başga ýollar açmaga dowam eder diýipdim. Yine de şonu etmekçi. Hökmany suratda. Aýyň 8-inde dusya bir şey var demişdi. Evet, aýyň 8-indäki watandaşlar ütkap biler, onu şu wagtdan aýdaýyn. Aeroport hususy nemen hususiyetçiligiň değişli. Şonuň üçin günü we çislosy ütkap biler, onu mesele oňdan habar etjek, onuň üstüne işläp görün. Aýyň birindäki İstanbuldaky saat 4-däki nemesine de gatnaşmakçy. Kimligi bar adamlaryň çekinmän gatnaşmagyny isleýän, kimligi ýoklarym barsyn, çünki maňa aýdany polisiýa gelýär we habar edildi diýip aýtdylar. Polisiýanyň kameranyň öňünde basyn toplantysy ýapajaz diýdiler. Men pikirimçe gorkmalylar biz. Tagam tutulmagyňyzy gorkýan bolsaňyz bakkala gidip barakanyň tutýarlar dedi. Ýa-da daşarda çevirme gawat gelen ýere gawat gelsen tutýarlar. Yani birazcık cesur bolmalym kadiýan. Men özüm ära şoňa da gatnaşmakçy, netip bolsa golu berjek, ýollaryň açylmagyny talap etjek, pasportlaryň originallarynyň 5 ýyl möhlet bilen uzatylmagyny, ýurda gitmesiz uzatylmagyny talap etjek. Yani sosial problemalar Beýnensaňam şu gidibilmeýän maşgalalar bar, olar üçin hem görüşjek, gidibilmeýänler, gelibilmeýänler hemmesi üçin görüşjek. İnşallah ýollar açylmaly, inni besler beýdip adamlary, ýöne çartyrny reýslerini Allaha oturanlygy. Bular meniň bilen näme üçin görüşýärler, onu men size düşündirýän watandaşlar. Bular meniň bilen näme üçin görüşýärler, täýap diýsem men bularyň niresine tutjagym, gatygo bilýän. Bularyň aýbynyň, oýunlarynyň üstüne açyk gidip barýas biz halky jemläp agyrlaşdyryp gidip barýas. Şonuň üçin bizi potensial ugroza diýip hasaplaýarlar özleriniň diktatura rejimine garşy gynansaga. Şonuň üçin watandaşlar
Yani adalet isleýän bolsaňyz her kim öz ornuny ýerine alsyn da şol bada runky näme gollaw bersin. Hawa her kim öz jogapkärçiligini öz alsyn. Gelibem ýene birinden günäkärlik ýa ýene birinden bir ýalňyşlyk gözlejek bolsaňyz gaýrat ediň etmäň onu ýa-da. Bolýa? Ola ýa-da etmäň. Yani gelmäň eger olar ýaly birinden bir bahana tapyp gözlejek bolsaňyz, ýene-çek bolsaňyz. Şoň üçin gaýrat ediň watandaşlar. Türkmenistanyň içindäki bolan wakalaram meniň maşgalam boýunça gelen habarlaram size ýetirip durar inşallah. Bolýa? Başga sorajaklardyňyz bolsa nemediň men indi kepdedäki nemänem wagt çeşit bolsuny aýdaryn ýerde nähelek boljagyny onam şoňa görä ne birinji onu näde ne aýyň birinde 6-njy gün neme bazar gün wa yani her kim boş günü diýip edildi. Aslında hepden içi edilse gowy konsullugyň öňüne täpdiň o taýda bir giden raýatlarym bolýa, konsulluk açyk bolýa, işleýän gün edilse gowy bolýa bolyn. Bazar gün illeşlerimiz gelsin diýip koşulsun diýip edildi. Şoň üçin men pikirimçe men özüme gatnaşjak, başgalaryň adyndan jogap beremok, öz adymdan jogap beren özüme men barjak. Ya başgalarynyň öz pikir bar bolsa, hormat toýan barsa da, barmasa da ýöne yani müňlerçe bolsaň hiç kimem nemesine gelen ok. Ondan onu bir dernek kurnaýa, Türk İslam Birligi diýip bir dernek bar. Dernek başkany Adem Bey, men onuň bilen gepleşdim. Şonuňa maýdan sözü biz diýdi, ruhut yani ruhut alanok diýdi. Dernekler şular ýaly iş edenler ruhut alanok biz diýdi. Diňe duýdurýas etjekdigimiz diýdi. Bizem duýdurduk diýdi. Yani şol urwatyň özünde başga Türkiýanyň başga ýerlerine 7 ýerde bizim protestomyz dowam edýärdi. Olam Dünýä Saglyk Guramasyna garşy eken, olaram gidýärdi, bulam gidýärdi. Şonuň üçin men pikirimçe watandaşlar barmakdan çekinmän, yani onu gurnaýan başga bir dernek gurnaýar, şoň adyndan edilýär. O dernek başkanam şo taýda bolýar. Bizem Türkmenistana değişli bir neme goşandymyz goşalyň çünkü yekelikde edilýän iş bilen köpçülükde edilýän işiň tapawudy bolýar. Ya temmäňizde minnetdar häzirlikçe yani gorkup ýaşamakdan behedelim. Türmäge girmekden hem gorkmalyň. Şötaki demokratik ýurtda ýaşaýar. Birazjyk Türkmenistana görä biziň tapawutlygymyz bar. Bärde de bir giden adwokatlaram bar. Adam hukuklary bilen ýeneler bilen söwüşýän. Olaram siziň başyňyza gelse men pikirimçe arkaňyzda deň durup bolgaçyny men bilýän. Şonuň üçin hiç kim sizi şol edýän işleriniz üçin Türkmenistana da iyi verip bilmeýär. Sebäp diýsen iminne şol mitingde tutularyňyz üçin Türkmenistana iyi verse bäriň hökümetem jogapkar bolýar. Yani şonuň jan saglygyna howp salýan ýurduny iyi verse bu taýam jogapkar bolýar. Şonuň üçin men gitjekkel, men gitsem bolanok, men sığınma talep etýänim diýip bilersiňiz. Sığınma talep etýän diýeňizde her bir ýurt size şonu bermäge borçly. Men pikirimçe şoň üçin gatnaşyňam yani öz erkin razylygyň bolmasa sen Türkmenistana iyi verme haky ýok hiç bir ýurduma. Şonu bilip goýun. Ýagşy sag bolun ondan hemmäňize häzirlikçe efir gitgarak. Akşam saat 10:30-da göni efirim bar. Şoňa gatnaşyp bilersiňiz. Şo taýda da şu temalar ýene gepleşjek. Elbetde men öz telefonumy internetinden giren üçin süýýaz erbet bolup biler. Şoňa görä efirim nimetmem mümkin. Ay agam gum bolsan ay bolýam çagalarymyz gerek bize. Adamlar beýdip çagalaryndan aýyrma. Tagam aýyrda haw näme üçin sen şu sözüňi merdan garryf. Şu sözüňi seni şu çagalaryndan aýryp oturan hökümete diýilen ok. Ha? Merdan garryf. Yani senin çagalaryndan aýryp oturan hökümet bir ýarym il bäri. Uçary bermen aýryp otuýar. Näme üçin sesini çykarylan okda? Ne siz ýaly zuwut dinler we gorkoklar we zuwut dinilýär-da. Siz ýalar bolan üçin Türkmenistan düzelen ok. Merdan garryf. Bu tonuşsuz bir haya siz ýaly olanlar bolan üçin özüňiz erkegim diýýänsiňiz siz. Siz birege batyr bolmagy, horoz bolmagy başarýaňyz. Siz başgalaryna başaryp bilen zok.
He, biz ayranak da şükür bize yani hain bulur, doğru aýdýan hain halkyň düşmanlary şumar merdan garryfýarlar, satylan köpekler bir topar. Yani ilki siz ýarlardan başlamaly aslında teresen. Şan ilki sen ýarlardan başlamaly. Şu halkyň arasynda sen ýar haramdarlardan başlamaly. Özüm takipçiden 1100 diýe ýa-da senin videolaryny görjekmen, kimdiň ýüzüňi tanap bir galaýyn. Takip edeyim men. Sesini yumdurayım, birazcık ağzını yumdu dinleyip, birazcık akılını, beynini işlep, belki beynini işler. Şolar üçinem birazcık ýerlen turup yumurtky birazcık belki kelläňe vitamin barar. Videosu yok, boş olur. Videosu yok mu? Eline asman çek diýişiň onu oňýarlaryň edip biljek ady yok. Doğru aýdýan. Elinden gelse asman çeksinler. Olar ýaly haramzadalar. Şu ýylyň arasynda ine şolar ýaly merdan garryfýar haramzadalar. Inansagam pulu satylan. Şolar bara pulu başga adamdan satýar o. Yani maskalatyndan satýar, öýlen satýar. Ine halkyň garşysyna çykybilýän bolsa da bular şu hemme adam satýar. Bularda mukaddeslik, maskala, o watançylyk ruhy, bular ýa-da tapmaýan watandaşlar. Şolar ýaly haramzadalar da. Şuňy şoň üçin protivny da bular ýaly adamlar görmegem, yemetmegem. Ya boş adamlar nämen çeker? Yani boş da boş. Yani bu şehif ýaly haramzadalar, pelwan ýaly haramzadalar, pelwan diýen bir ýer bar. Şehif var, şatlyk şehif, gonç pelwan. Şu gonç pelwan diýen haramzadalar ilki göz aramızda şolar ýerler düzedip başlamaly bizler. Şolar düzetmeli aslında. Şu gonç diýýän öýde çokpan eken, o goýun wakyp gören eken İzmirde. Meňe jaň edip ugrajat eden bolýar da. Ýa-da men size dinledeýin. Maňa jaň edip meni ugrajat eden bolýar. Iýmenle şu pelwan diýen haramzadanyň sesini ýazdyrdym men. Senkisi, sekrelim senki? Böyle. Government. Üçten diye birden de. Kudok gitme. Government. Alo. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam. Jaň etdiňiz meni? Dinlen. Pelwan şu. Kim kawy? Näme kepinem ta? Meň nomerym bu WhatsApp. Kim sen? Men Pelwan, handy erkekden görajak boldum da jigin. Men sen jiginmi? Men sen jiginmi Pelwan? Yo, açoňdan nämeligim oýundan erkek boldy. Sen näme diýip onu batda geldi. Dokunma diýip sen bana kulak etdiňmi? Polisiýa bir ýerden etdiň, polisiýa näme ol? Kim ol? Polisiýa şikayet etdi mi? Şoňa diýe. Men senin ulluğun mu değil, men sana soğuk için çekeyim diye. Sen ne yapsın çekeyim diyelim, aytsana sen. Çekilme, çekilme. O zaman sen 80 yıl olsan, men sen çekeyim olyan mı olsan? Menden kişiden sen? Çekeyim olyan mı olsan? Ne mi diyen onu men sana? Nur Ağa değil.
diyecek korkana. Moda silansın bilmesen ama can etme bana. Sen men bile neme davam var? Neme mesela? Sen bile davam yok. Sen erkek yanaştın men hele maç var dedin. Gelmesen dedin. Neden yanına? Ya uçma için ama neme bir yerde zannettiremez. Polisiye o polisiye ben madem sen o sen neme bunlara kaldırsın? Polisiye değil mi? Polisiye mi? Çağıranlarına bilirsin polisiye mi değil mi? Düşündün? Ay ben çağırmadım da hiç kime ben gitmesem ben sen yanım. Ben adamdan korkamam düşündün mü? Hukuka elrumak verdim ana düşündün mü? Sen beni kuracağını da otursun ama ne yapıyorsun? Zannedeceğim kaç yerde zannettik var. Tamam. Kaç yerde? Yok bir dakika. Sen beni tehdit eden ok mu? Ne emedecek koyan? O da uçtuk ne emedecek koyan? Gelip seni ödün ama İzmir'de getiriyorsun ha. İzmir'de getiriyorsun. İzmir'de çopon. Koyun vak ya vatandaşı. İzmir'de koyun vak ya. Tamam onu ne yapıyorsun? Plan erik gel yani konum at gel ya. Ben sana davetin açtım da nereden dedim ya? Dedim nereden çok bulabilirimizden buna var ya dedim. Bolya tamam dedim. Nereden de öyle de seni davettim. Nereye var anne? Tamam gelmek gerek dedi. Kim dedi? Kim o zaman bana davetin? Men bilem o çokunu. Polisiye kim sana zannetti? Onu men tenksundan arşikayet ettim. Arşikayet'in adını ne çıkın gelme diye bana bir lidere vardı. Ben gezdim dedim abi nereye varma dedim. Yok dedim gelme dedi. Ay tamam onda dedim. İzmir'de koyun vak ya vatandaşı. Bana ne soruyan? Kim zannetten o sonra deydi o. Yok sen şikayet edin. Nereden o zannetten? Neden şikayet edin? Vay. Men şikayet ettim. Sen bana ne yapacaksın zannetten şu an? Bana men nereyim? Ne yapacaksın oynayan sen? Sen ne yapacaksın şikayetin dinlerini başka. Yeni kadar zannetsem hadi ya. Men numurunu bulamadık ya. Sen şu numurunu bulamadık ya. Nedir men sen öyle? Sen dinlerini niyetin ne mi? Bana men ki niyetin ne mi sen şuna açsana? Aynen sen öyle açtın. Gel dedim kanım açtın. Gel çek bakalım dedim. Vay. Sen zapisden dur ara men no. Sen WhatsApp'tan oradan zapisden dur ara men no. Ama doğru. Kim zapisden çekin yani. Onu iki yaplemesene. Hele ya iki yaplemesene. İki yaplemesene. Zapisden zaten korktan adamdan bu kadar değil mi ya? Ben adamdan korkamam. Ne o ne ağırlama bir Bol ya, men bile neme davam var sen şunu açsana. Men bile neme alıp vermedin o. Ne için can ediyorsun? Ne pul aldın mı senden? Sen neme çevireceksin yurt para? Çevireceğim sana. Sana neme ara mı düşecek? Sen yurdunu yesin sen. Ben bedene varsa çünkü zannettirem. İhtimal ben bedene varsa yurt parası. Çödeyen niye hem rahatlıydım? Neme çödeyen niye? Anne neme rahat çödeyen o yutup doğrudan böyle çödeyen. Kim ayıttı hem rahat çödeyen? Ben şu anda sen hem rahat çödeyen ilk kuruludum. Ay sen hem mağlumat bileyen yani yurtta. Sen mağlumatlardan bile devirek ben sonra dilinde ne? Kaçak yarın var. Sen kim? Ben Pervan. Pervan'sın işin ne mi? Vıdipten ne mi? Doğrusun ne mi? Agent. Mehemen agent değil. Nadarın ne mi men gülen? Bilesin gelen de doğdana Türkmenistan, Cengette Türkmenistan'ı ne vuran ne o? Sen varsa bu sorsan ne nadarın ne mi? Sen falan şey yapmadın. Ben de kadar edecek olyan. Sen ne mi? Hem de var bilyen kıran olyan. Sonra Cengette Paris'e ne mi bittiydi? Sonra ulan var. Ben Cengette'den başka bir Cengette Paris'e sonra. Olya Dürkoltan içeride yatmadı diyen. Doğru hem 3 aylık depresyon lagırdı. Yatmadı bir poşet arasında. Ben sordum yatmadı. Gel öyle yani bana. Hayır poşet ara var mı olsa? Yatan olsa ne hemen? Ben yatan olsa yatamam. Yüzümü çıkırtacak var ya. Üstümü de siyalar siydirecek dedin değil mi sen? Siydirecek hem bir adrese göre gel. Dürkoltan ama geliyorsun. Dürkoltan ne için getireyim vay sana getirmeyelim dakika polyandıra onu. Polya getirmeyelim dakika polya getir gel. Sen İzmir'de mi sen? İzmir'de vatandaşlar koyun vak ya. Bilem o. Çopon tanışsanız vatandaşlar. Soran. İstanbul'a gelenim derneğe gel. Ben sana korkuyorum. Suudelik korkuyorum. Gelebilecek mi derneğe? Şu an ben var İstanbul'da olmasam beni eşek bulmanlar zaten. Onda sen derneğe gelebilen mi? Derneğe gelebilen mi? Gelebilen mi derneğe? Yerinin derneğe kada koyun kami? Avu. Derneğe ne bağırı var? Derneğe ne bakı diyen demeyen. Sıtça gelebilen o. Kim o doğunun kim kandon kör var ha? Ona sen derneğe durun. Kim o kör? Kemine. Ay men kemine öyle tanışam, oğum salamlasam, oğum derneğine de varam oldu. Ay, film derneğine gel bari, gel ay
Görüşüňiz ýaly watandaşlar, diýen zatları bilemok İzmir'in ýerinde ýöne İzmir'de watandaşlar şol pähliwan diýilen haramzada aýagalygyna maňa jaň edip soňky döwradiň eni eje baja töwünýän ol başga zat diýen o. Ýöne netip bolsa onuň ümidindan ýeter. Ýuwaş-ýuwaş, asy-ýuwaş bar işimiz şu. Ýuwaş-ýuwaş onuň ümidindan ýeter. Deliller emma netip bolsa iýberen ýasan meni arada goýun videolary wa onuň üstünden kadiýetde iş açsak netip ýok ol eden netip goýun goýup bermelik zat ýok. YouTube'da goýup tura bir video Tursultan kimide. Netip bolsa o video delil hökmünde men aldım. Şo videonu men netip bolsa bärdäki prokuratura arda etmekçi. Hiç her kim eden işine jogap bersin. Töhmetine de ýenesine de. Daýja men şo kanalyndan men netip bolsa şo goýulan Şehifiň kanalyndan men bilelik tarz etjek. Hatta şo kanalym ýapdyrmak üçin. Etjek adamy aýdýanam inşallah. Onu çekin oturmasın. Hiç kim eğer demokratik esaslara göre yaşayan olsa her kim eden adına da cevap vermeli. Ýöne soňky döwürler diňe jaň edip ýürege düşüp hatta diňe hapa sözler eden üçin men onu bloga saldym. Her gün maňa 3-4 sapar engellediň aranan numara dik gelýär. Ýani jaň edenni maňa engelli olarak bildirýär. Jaň rahat eden o. Bloga salanmak üçin onuň ýene bir nomary bar. 2 nomary bar watandaşlar. Şu 2 nomerym men isteseňiz İzmir'de neme diýenler bar bolsa, çopançylyk edip görenler bar bolsa, yani tanıyanlar bar bolsa deňeşdirmek maksatly nomeryny şu tanıýany maşul ene nomeram şu diýemde deňeşdireňde tapylýar da. Şonu şeýip bilermiýän nomeryny berjek. Meňe sapsym soňky döwür ýüregime düşýär şol bolan netip bolsa. Şoň üçin netip bolsa bunu kariýete suwdaşsak adwokat tutjak gel, adwokat tutmanam edip bolýar. Birden her birine tapady ýok. Kim şaýda bile näme Türkiýanyň içinde geden bolup eden edip goýun goýup bermeli ýa-da o Şehif bilen bilediginem görkezdi, suwd etdi, görýän watandaşlar. Şehifiň şaýdaky filialy şol. Şehifiň Türkiýedäki filialy Pähliwandyr. Şo goňç Pähliwan goňçmy ya Gancık Pähliwanowmy gara birin bir wagtky Onjuk Musaýewiň boluşy ýaly olam şaýdaky filialy. Şonu netip bolsa kadiýetde bermekçi, netip bolsa berde inni seriýosny prokuraturada dünkü sapar polisiýa art etdim. Diýmek polisiýa bunu nimetmäge gatyr neme görünýärler. Şu dünkü goýulan video barada dusy beraber belki bersek bolmagy mümkin. Prokuratura arşykaýat edip şu videonun üstünden ne delil bar diýsen bir barada eden delili bar. Şonu üstünden arşykaýat etmekçi. Hada ses kazapysy bar. Meniň ýüregime düşýän barada muny ikinji delil hökmüne goýjak. Çäresini görsünler. Nireden vur görelim, bir yüzünü vur görelim ýak bir. Gaçyp görol plan edip gelýär. Awjylar da menniýe, plan ýerde menniýe gaçyp görol. Diýen ýerine barýan amon gelen o. Bir plan edip gelýär, barýan on gelen o. Gaçyp görol. O şonu da erkek türän bolýar. Erkek bolsaň jogap ber gelýän ýerine. Ýok gelen o. Şoň üçin watandaşlar her tarapdan görüşýär, görüşüňiz ýaly. Allah kuwat bersin bize hemmemize. Täderler şundan ibaret. Netip bolsa Türkmenistan'daki hojulygymda, maşgalamada näme täderlik berip dursa aýdaryn. Şuň düýün polisiýa gelinimiň propiska duran ýerine bardylar. Bunu jaň edipdirler gelip saat 4-demi, 4-üň ýarynamy Gorad dele gelipdirler. Bilýänsiňiz neme Tolstoyda Gorad del bar. Akbadaryň beliragyna şota gelipdirler, olaram barmady, barmaň diýdim. Ofiçialny haturasynyň ýok öyle jaň edip gel. Näme sen haýsy nemede ýaşaýan? Konstitusiýa kanun bolmaly. Sen ofiçialny çağırmaly. Ofiçialny iş açyp ondan çağırmaly. İş açmada bolan mümkinçilikleri ýok. Göne çağıryp ýüregini bagyryny bulap, o nerwsini oýnajak bolar.
gidäýme diýdim. Eger diýdim öýde polisiýa geläýse, men bilen premo eferde gepleşip ondan aç kapyny diýdim. Geläýse de. Men internetime hem gysyp başlapdylar. Olam ikinji täzelik, uşo internetime de elürüp agyryp başladylar. Görüşüňe ýaly düşen edilýän oýunlar maňa dedilýär. Şonuň üçin görýäňiz de watandaşlar, dymdygyňça hemmäňe ýetýär, ýuwaş-ýuwaş. Indi o düşen dymdyrdylar, indi meni dymdyrjak bolýarlar. Men dymdyrarlar, soň ýene birine şeýdip hemmämize ýetýär watandaşlar. Şonuň üçin aýry birlikden güç dogýandyr. Etçe oýunumuz biziň aýry birlikden gelsin esasy. Canıma sıkma, sağ olun. Yok, canıma sıkamok. Men bular bilen öňüm görüşýärdim. Görüşüňiz ýaly Türkmenistan'a denni maşgalama, polisiýa baryp azar berme nemelerini bular özlerini hukuk bilýärler. Aslında hiç ýylek hukuk bozulma, ýani jemgyýetçilik düzgünüň bozulmagyna degişli hiç ýyl işaret bolmadygyna garamazdan maşgalama polisiýa çağıryp bilýärler. Görel wakaly, kanun esasında çağırsalar barar. Kanun esasında. Yani çağırış hatyny bermeli bular, şoň esasında barmaly. Şondan ýerde barmaly. O men polisiýanyň işgäri gelip, yok. Sen öz erkiň etmeli bolady. Hökümetiň adyndan etmeli. Hökümetiň adyndan bol peçatly çağırmaly sen. Onu barlar. Onu da näme diýänini eşitdir. Onun ýerde hiç kim barmaz. Nesip bolsa Türkmenistan içindäki hökümet işgärleri yallakylar, şakşakçylar sizden diňläp otursaňyz her bir aýyňyzy açmaga dowam edersiz. Ýa şonda sag bolun watandaşlar, salykda görüşelim häzirlikçe. Täzekler şundan ibaret. Innik watan habarlar gepleşigine gawatlaşança hoş galyn. Her bir Türkmenistanly çeýle derejeli diktatorlyk döwletini ýaşaýanyna gynanmaga hakkyldyr. Sag bolun onu eýdiler.